Türkmen hökümeti her ýyl aýlyklary 10 göterim ýokarlanýanlygyny aýdýar. Ýöne harytlaryň näçe göterim gymmatlaýanlygyny agdamýar. Soňky gelip goşan maglumatlara görä, manadyň dollaryň garşysyndaky ýagdaýy pandemiýa aladalary bilen birleşip yerli önüm önürjileri we sarp edijileri barhakan allym berdi mesalya. Türkmen hökümeti pandemiýadan hasýan manadyň erkin konvertasiýasyna, valyuta alyş çalşygyna berip çäklendirmek ýerdip, daşary ýurtlardan getirilýän önümleri azaltmak, yerli önümleri köpeltmek we eksporty artdyrmak kararyna geldi. Egerde resmi metduatda berilýän maglumatlar dogry bolsa, bu urda eýýäm uly işler ediligi ağır kopullygy döredilip, daşary ýurtlara eksport edilýän harytlaryň meçhur köpeldirildi. Emma resmi habarlary ýalany çykarýan maglumatlar hem az däl. Azatlyk bu ýagdaýa yerli habarçylaryň we synçylaryň gözü bilen seredip, bazarlarda yerli önümleriň dogrudan köpelýänligini, ýöne munyň bolçulugyň netijesi däldigini anyklady. Elbetde, telekeçilerde yeterlik dollar bolmasa, serhetler aýlap ýapyk bolsa, daşary ýurtlardan gelýän harytlaryň azaljagy öz-özünden hem düşnükli. Ýöne ýurdun dürli urlar boýunça anyk statistik maglumatlar el yeterli bolman soň bu meselede anyk gurda aýtmak kyn. Ikinji tarapdan bazarlarda daşary ýurt önüm hökmünde satylýan harytlaryň hem bir toparynyň yerli önüm bolup çykýanlygy habar berilýär. Türkmenistanyň ýurdun egirme dokma fabriklerini öndürilen matalardan tikilen egneçikleriň bir topary daşary ýurtlaryň belli tikinçileriniň ýarlyklary bilen satylýar diýip, bu meseleni ýakyndan öwrenen habarçy adamlaryň ýagdaýdan çykarga tapmak üçin her hili emele ýüzürýänligini bellädi. Onuň tasdiklamagyna görä, öýlerde girliňlikde palto, jemper, jinsi, köýnek töküp, olara belli daşary ýurt brendleriniň etiketgalaryny satmak we Türkiýeden geldi diýip satmak tasdan kadaly ady öwrülip barýar. Yerli harytlara garanyny daşary ýurtdan gelenini aýdylýan harytlaryň harydary köp bolýar we bu ýagdaý satyjynyň bir näme elini güýçlendirýär. Ýöne yerli önümleriň hem öndürilýänligine garamazdan bazarlardaky elektron enzamlar esasan Hataýdan karga, ýagny ýük taşaýanlara sargalyp getirilýär we gymmat bahalardan satylýar. Ayakkablaryň hem köpüsi Hataýdan getirilýär we olaryň hem bahalary beýlek harytlaryň käli ýyla köpçüligi üçin ýokary bolup görnýär. Iňardan köwüşler hem 200 manatdan ýokarda bahalanýar diýip habar çaýtdy. Türkmenistanyň köwüş ayakkab tikmek üçin çyýmalyň ýeterlikdigine garamazdan bu mesele 1990-njy ýyllaryň başyndan bäri köp adam, hususan eli ýuky maşgalalar üçin uly problem aýlandy we käy halatlarda köne, taşlanan köwüşler hem gowy tapynnaýa sowga döwrüldi diýip yerli synçylar aýdýar. Habarçy ýurtda öndürilýän gök, bakçy önümleriniň şol tanyny bürünç, gretska, manka, ýagny semalina ýaly yerli harytlaryň hem halk üçin gymmatdygyny aýdýar. Mysal üçin, gretskanyň 1 kilosy 40 manatdan satylýar. Dükanlarda duran ady önümleriniň agla awasy yerli haryt. Ikinji ýerde Türkiýeden gelen harytlar durýar. Ýöne olar has gymmat görülýär. Daşary ýurt harytlary esasan ady ölli marketlerde satylýar diýip habarçy gymmatçylygyň owa ýaşaýjylar bilen şäherleriň arasyny has açanlygyny bellädi. Owalarda esasan diňe Türkmenistanyň öndürilen harytlar bar. Daşary ýurtlardan getirilen harytlaryň narhlary ýokary bolan soň owa halkynyň olara guruw satmaýar diýip habar çaýtdy. Türkmen metduatynyň bolçuluk baradaky tekrarlamalary odaly bar bolan harytlaryň bahalarynyň ardanlyman ýygyderli ýokarlanmagy netijesinde ýalana çykýar. Azatlyk bilen gurulşan yerli sowdagaryň tasdiklamagyna görä, dürli görnüşdäki harytlaryň bahalary olaryň geçen ýyldaky narhlaryndan takminan 40 göterim ýokarlandy. Daşary ýurtdan getirilýän harytlar her gedek öňküsinden gymmatlap gelýär. Munyň sebäbini dollaryň narhynyň ýokarlanmagyndan gözlemeliyip yerli täzir Azatlyk radiosyna aýtdy.
Azatlyk radiosynyň geçen ýylyň aýagynda Lewap welaýatynda müňden hem asy büdjetçiniň eýem 3 aý töwereg wagt bäri zähmet haklaryny alyp bilmeýänligi baradaky maglumatyndan soňra Sebite Aşgabatdan ýürüýte barlyk topary iýerildi we bir näçe güniň içinde işgärlere aýlyklary geçirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylary maglumat berýärler. Ýatlatsak Azatlyk dekabrň aýagynda Lewabyň zawod fabriklarynyň ençemesinde işleýän 1500 oguly işgäriň zähmet haklarynyň öz wagtynda tölenmegi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýändigi barada habar beripdi. Zähmet haklaryny alyp bilmeýänleriň arasynda Lewap Avtotrans kärhanasynyň ýük, awtobus we taksi sürüjüleri, Lewap awtoýollary guruluş kärhanasynyň, Lewap welaýat Türkmen paxta we pamuk egirji zawodlarynyň, haly fabriklarynyň, Transgas hojallyk edarasynyň öýleri hyzmat edýän bölümleriň işgärleri we oba hyzmat kärhanalarynyň mehanizatorlary dagy hem bardy. Azatlykda çykan habardan soňra Lewaba Aşgabatdan ýürüýte gözükçülük edarasyndan barlyk komissiýasy geldi. Bir näçe güniň içinde Merkezi Bankyň Lewapdaky sahamçysy işgärleriň aýlyk haklaryny geçirip berdi. Ýetişmek edaralar 1-nji ýanwar güni hem aýlyklary geçirdiler diýip bu ýagdaýlary başdan geçiren 10 işgär bilen töhbetdeşi bolan habarçymyz 21-nji ýanwarda gurrun berdi. Emma häzir çylnyň sentýabr aýy üçin geciktirilen zähmet haklary işgärleriň hasaplaryna geçirilipdir. Galan aýlaryň tölegleriniň anyk haçan büdjetçilere geçiriljekdigi barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Bu barada şeýle-de müňden hem asy işgäriň zähmet haklarynyň näme sebäpden geciktiriländigi barada Merkezi Bankyň Lewapdaky sahamçysyndan welaýatyň degişli häkimliklerinden kommentariýa almak başartmady. Şeýle-de ýürüýte gözükçülük edarasyndan bular dogrusynda wiza çykarylan mümkin biýdüzünçülükler barada hem maglumat alyp bolmady. Sol bir wagtda Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeşi bolan ýerli kärhanalaryň işgärleri gizliktirilen aýlyk haklarynyň tölenip başlanmagyny ýagdaýlaryň gönümel Azatlyk radiosunda beýan edilmegi bilen baglanşdyrýarlar. Kärhanamyzyň ýol başçysy Azatlykda berilen maglumatyň göni Aşgabatdaky ýokary derejeli hökümet ýol başçylaryna ýetendigini, munyň izi bilen Sebite barlyk topuryny uğratmak barada karar alynandygyny aýtdylar diýip atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabatly büdjetçileriň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Bu maglumaty Türkmenistanyň degişli edaralaryna Sultanda baş prokuratura ýokary gözükçülük edarasyna ne tasdikladyp ne de inkar etdirmek başartdy. Türkmenistan indi 4 ýyl goly wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu döwrüň dowamynda ýurtda ençemi iş ýeri ýapyldy, ministrlikleriň we pudok edaralarynyň bir näçesi biriktirildi, durly edara kärhanalarda iş orunlary kemeldildi. Şeýle-de Azatlyň habarçylary ençemi edara kärhananyň öz işgärleriniň aýlyk haklaryny wagtynda töläp bilmeýändigini habar berdiler. Munyň bilen bir wagtda pandemiýanyň arasynda girdilen karantin çäklendirmeleri sebäpli ençemi kärhanada işgärleriň töleksiz zähmet ruhsatyna iýerilendigi barada hem habarlar bar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we munyň bilen bagly kärhanalaryň hem de ilatyň ýüzbeýüz bolýan bökdünçliklerini aç-açan boyun almaýarlar. Muňa derek hökümet maslahatlarynda iziderli gazanylandygy aýdylýan ykdysady ösüş tanlary getirilýär. Media azatlygyny berk çäklendirmekde tankitlanýan Türkmenistanyň resmi habar berişleri işleri hem ilatyň başdan geçiren kynçylyklary, ýurtdaky maliýe krizisi, az karitlarynyň ýetmezçiligi barada habar bermeýärler. Azatlyň Lewapdaky habarçysy döwlet wagtyndan berilýän ardan unyň we ýagyň darganata bilen fara baralygyndaki etraplaryň hiç ýerini berilmeýändigini, adamlaryň ýer tirden agsama çenli her gün paýagy garaşýandygyny habar berdi. Dänewde her hepdäniň 1-nji güni her hojalyga 2 buhankadan çörek berilýän eken. Emma darganatada, çärjegde we farapda bahasy 1 manat 50 tengelik çörek hiç kime berilen ok. Towuk buğdy, ýumurtga barada gurrun hem ýok diýip habarçy 20-nji ýanwarda ýerli ýaşaýjylara salgylanyp aýtdy. Bu ýagdaý gowuşýan maglumatlara görä fewda adamlaryna paýtagtyň ýaşaýjylarynyň özlerinden ileri tutulýany baradaky gumanly pikirler köpeldýär. Yerli finçiniň pikirçe munyň sebäbi adamlaryň ardan harytlaryň Aşgabatdaky ýaşaýjylara berilýändigini eşitip belki Lewap halkyna ardan harytlary bermesi edenlerler diýip öz ýanlaryndan ünje galmaklary bilen bagly. Lewapda adamlar diňe un bilen ýa berilse-de razy diýip ol Azatlyň habarçysy bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Un ýa paýoklarynyň gijikmeginiň üstüne adamlaryň mellek ýerleriniň ölçenjek duwarada habar hem urna boldy.
Faraon etraf häkimligi şäherde we owada ýaşaýan adamlaryň howly ýa-da millik ýerlerini ölçemek we döwlet bahasyndan berilýän harytlary adamlaryň kanun boýunça jaý salynan ýerlerine göre kesgitlemek kararyny gelenemeňde. Farap häkimligi Söwda idarasyna şäherde howly jaýda ýaşaýan, yeri 8 sotukdan kän bolan, owadaky mellegi 10 sotukdan köp bolan hojalyklara ardan we ýağ bermeligi tawsyrypdyr diýip habarçy öz çeşmelerine salgylanyp aýtdy. Inne adamlar yer katastr idarasyndan mellek ýeri barada güwäname almaly. Soňra jemaat hojalygy idarasyna bergisi ýok. Elektrik togy, tebii gaz we suw üçin bergisi ýok diýen kepilname almaly diýip habarçy sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk un we ýağ paýoklarynyň adamlaryň ýaşaýan millek ýerleriniň möçberine görä kesgitlenjek duwarda aýdylýanlara resmi tasdikname alyp bilmedi. Mundan öň häkimetler käbir etraplarda un we çörek kıtçylygy maharyny tandyr çöregini bişirip satýan aýallary soraga çekip un ýetmezçiliginiň sebäbini jemgyýetiň iň bir goragly agdalaryndan gözläpdiler. Emma häzir lewapda bu hili un kıtçylygynyň hem duýulmaýanlygy sebäbi hususy Söwdada hiline görä 500 we 1000 manatdan satylýan unyň näçe diýsen tapdyrýanlygy aýdylýar. Bu unlary zawoddan kimler we nädip çykaryp bilýär. Bu tarapy garanky görnýär diýip habarçy bilen gürleşen Söwda işgär aýtdy. Onun pikirçe her kıyagday dowam etse döwlet tarapyndan ilap üçin göýberilýän ardan harytlaryň tögeregine gümürtüklük adaljagy meňzemeýär. Döwlet paýawy aýryp uny 50 manatdan näle 100 manatdan erkin satdyrsa döwlete ýene 50 manat goşmaça girdiji bolar. Häzir 1000 manatdan satylýan unyň döwlete diňe 50 manat barýar. Galany korrupsiýany maliýeleşdirýär diýip adatlygyň söhbetdeşi munyň düşünme diýali kyn mesele därligini ýytady. Şu aralykda Lewagyň paýtagtyna adamlaryň köni uçar menziliniň golaýyna ýerleşýän ýarym kanuny daçalarynyň kömekçi hojalyklarynyň ýykylýanlygy ma'lum boldy. Türkmen Newsyň maglumatyna görä Türkmenabadyň yerli jaýlanş edarasy 19 ýanwarda ýygnak geçirip ol ýerdäki bagçylyk hojalyklarynyň garajlaryň we jaýlaryň aýrylmalylygyny aýdypdyr. 19 ýanwarda geçirilen ýygnakdan soň öý dolandyryş işgärleri haýyl etmän binalary ýykmagy başlady. Adamlara taýinlik görmek üçin bir günem berilmedi diýip garaşsyz neser bir ýerde onlar çamaşgalanyň öýümlägini ýitirýänligini habar berýär.